Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 24 noýabr 2025-nji ýyl. Men şu günkü söhbetdeşligimizde siz bilen dünýäni lerdany getiren bir waka barada pikir alşmakçy bolýan ýa pikir paýlaşmakçy bolýan. Bu waka mandan 4 gün ozal, şu 4-nji gün Amerika tarapyndan ýaýradyldy. Şol ýaýradylan dokument diýip atlandyrylmy ýa-da teklipmi ýa şertnamamy ýa buyrukmy ýa talapmy haýsyna agdasaňyzam gelişmän durmaz ýöne 28 punktdan ýa jümleden ibaret bolan teklipnama Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy uğradyldy ýa-da gowşuruldy. Bir teklipnamany ýanky 28 punktdan ibaret teksti kimler ýazdy, kimler düzdü, nädip emele geldi diýilen sorag ýüze çykýardy islenlik adamda. Şoňa jogap tapjak bolaly şu taýda. Şol 28 sany punktyň awtory jemi 4 adam diýip aýdylýar. Ol 4 adam kim? Amerikan tarapyndan 3 adam, 2 sany aýdylşyny, 2 adam aýdylşyna görä ol şol biznes işleri bilen meşgullanyp beren, ýa-da şol Donald Trump bilen ýa-da golf meýdançasyna bile şol golf oýnarlar. Üçüncüsü Donald Trump'ın giýusi. Dördüncüm Orsiýetden Putiniň kömekçisi. Olum biznes işleri boýunça diýip aýdylýar. Şu 4 adam işläp düzüpdirler. Bir aýyň dowamyndan, 2 aýyň dowamyndan ondan hiç kimin habary ýok. Özleri düzüpdirler şonam. Zelenskiy hödür edýärler. Ýöne hödür etmezlerinden ozal şu teksti, düzülen teksti Donald Trump'y Amerikan prezidentini görkezelen olum şunu oňlapdyr. Bärde birinji mesele ýüze çykýan mesele dünýä döwletleriniň geň aldyran mesele ýa serpikden gaýdana dönürdi. Näme? Bu şular ýaly teklipler ýa punktlar o ýanky düzülenne döwlet guramalary, edaralary, diplomatlar, bilermeler, siýasatçylar, juristler, ykdysadyatçylar şolaryň toplumy bilen işlenip düzülen dokument taýýar bolandan soň döwlet strukturalarynyň ýemelerinden, kabinetlerinden geçmeli aýdaýynlar. Meselem hökümet bolsa hökümetiň ýöreti şu işler boýunça ýöreti özüň bölümleri bar. Şu taýda alınıp seredilýän ýuridik norma salynýar. Soňra gerek bolsa kongresmi, parlamentmi, bilermelermi garaş şularyň hemmesi siýasatçylar üýşüp bir netije çykarandan soň şunu ertip prezidentlerine hödürlýär, gol çekmek. Ol gol çekenden soň ondan ol kanuny güýjüne eýe bolup beýleki garşy tarapy kime hödürlenen bolsa şolary uğradylýar. Ýöne bärde olar ýaly zat ýok. 4 adam öz arasynda gizlilikde muny işläp düzüpdirler. Soňra şular ýaly tekstini Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiň öňüne goýdylar. Ol tekstlerde näme ýazyly diýilen ýeme bardy. Şol 28 sany tekst emani jümläni ýazylan punktlary size aýdyp berjek bolan gatykän wagt alar. Ýöne şolaryň içinde esaslaryny aýdyp geçeň, soň galan okujak bolsaňyz ýa gyzyklansaňyz internetde tapyp görüp bilersiňiz ýurtdaşlar. Näme barada aýdylýar? Meselem şu Ukrainada uruşy ýatyrmak üçin ilkinji nowatda ädilmeli ädimler we edilmeli işler bar. Bir Amerikan tarapynyň görüşi ýa şolary görünýän tarap şol ýa çözgüt. Nämeden ibaret bu çözgütler? Ilkinji nowatda Ukrain tarapy şu halky eýläp oturan ýerinden Orsiýet aldydan 20 götürüm ýerini. Ona Orsiýetde bermeli bir. İkinciden alınmadık territoriyası var.
Ukrainanyň Donetsk oblastynyň diňe birje bölegini orset basyp alypdy da. Galyny almak üçin hani 1 ýyl ýarym 2 ýyl boly galan öküşikli uruşlar edip dur şol Donetsk oblastynyň. Has emmesi galan öküşikli uruşlar, hereketler, çakmyşyklar ne soňky 2 aýyň dowamyny diňusiz dowam edip dur. Indi şu alınmadık territoriyalarından ýa-ni Donetsk oblastynyň olaram ortaya bermeli. Şol emede alasyk şertnamasyny görkezdilen. Ondan daşgary ýene de Ukraina NATO ýaralygyna agda bolmakdan ýüze urmaly, ol hiç açan bolmaly däl. Ikinciden Ukraina Ýewrosoýuza girmeli däl. Ýewropa bileşigini ýa-ni durmaly däl. Ondan Ukraina ýadro ýaragyndan ýa onuň öwrümçiliginden doly ýüze urmaly. Ukrainanyň goşum sany 600.000 eskerden köp bolmaly däl. Garad ýöne däl hemmejik zat Ukrainanyň üstüne jogapkärçilik. Ondan ýene de aýdylýan zat indi pully mesele geleli. Şo taýda aýdylýan zat Orsiýadyň aýdypda 300 milliard dollary Ýewropan banklaryna şu mahal saklanyp dur, berilmän. Indi şolardan 100 milliard dollary aýdylýar şol dokumentde ýeme Ukrainanyň dikeldilmek işlerini bermeli. Şol işlerden geljek peýdanyň 50 götermeni ýanky olara 100 milliard dollara şol ýanky Orsiýadyň saklanan pullary var Ýewrosoýuzda. Ine şolardan 100 milliardy Ukraina dikeltmäge bermeli. Ýene de 100 milliardy Ýewropa bileşigi öz jübüsinden, öz gaznasyndan çykyryp şoňa goşan etmeli. 200 milliard boldymy? Indi şolar işlenenini ýurdun içinde ýanky Ukraina ýykylan, ýumrulan infrastrukturasy dikeldilenine şondan geljek girdejiginiň hem 50 göterimi Amerika gitmeli. Hakyky söwdegerli şeýdir işleýär. Indi ondan daşgary bir topar ýemeler var. Ukraina öz başlyk meselem nähili waýdy. Öz başlyk hereket etmekden kesilýär ýurduň emesi öz başlyklygy ýitýär aradan garaşdyrlygy bilen bir hatarda. Şol hemme 28 dokument okap görsen, indi düşünersen şo taýda. Ukraina gymyllary ýer goýulanak hemme güne ýa edilmeli borç diýip alaly şuny, hemme borç ine Ukraina hem de Vladimir Zelenskiň üstüne ýüklenýär. Onu hem möhlet kesýär, Donald Trump bir hepden dowamyna 20-sini şu gürrüm orta çykdy, 27-sine çelli şunu men arazy diýip Vladimir Zelenskiy gol çekyp Amerika uğratmaly. Ine diýsen täsin gen we hayran galyryjy talapnama. Ine Ukraina tarapydy. Bizde biriniň üstüne çöldümda, bizim üstümizde çöldüler. Bizim toprağımız basyp aldylar. Ýene de biz olary alınmadyk toprağımyzdan peşkeş berip, ýene de soň öz gelejegimiz üçin hemme zatdan hereket etmek, azat erkin hereket etmekden kesilmeli. İslenlik halkara gurumalaryna girmek hukugundan mahrum bolmaly. Gara onu biz onu nähil döwlet ýa garaşyr. Biz onu biz öz döwlet durnuklygymyzy ýitirýär diýdi. Döwletiň sudury galjak geldi. Olam dogry. Vladimir Zelenskiy bolsa şu ýurtdaşlar iki odyň arasynda galan benne. Bir tarapdan hani şu mahal Amerika hataky Donald Trump basyş edip otur şu 28 tane punkt bilen, ikinji tarapdan bolsa ýurdun öz içindäki korrupsiýa, ýa-ni paraxorluk ýa döwletiň emlägini dagatmaklyk ene mewjud dur, ozallan şu dören zatdan ol ömrü wagt SSR döredel bar hemme respublikalarda näme kemçilik, ogurluk, jümürlük, paraxorluk bar bolsa şol Ukrainada da bar. Häzirem saklanyp otur. Indi şol soňky ýanky uly dawa çykdy ýa galmagal
Zelenski'nin yankın 90-njy kwartal boýunça kardeşimi, kampanyonymy beýleki ýene-de bir kystany ýokary wezipeli adamlar bilen döwletiň energia sistemasyna gelýän ýa gelmeli pullardan $100 milyon ogurlapdyrlar. Muňa da halk serpikden gaýdanydyny, ona il beýle bolýa. Biz pensionerlere şol 5 aýdan ýygnap fronto kömek bolsun, ýigitlerimize gollaw bolsun diýip ugradyp otyr. Ujypsylja pensiýalerimizden alyp, bular bolsa döwlete berilmeli ýa gelmeli ýa hazinada durmaly pullary hany öz aralaryna ogurlap paýlaşyp berler diýen gahar gazap döretdi. Zelenski nämetçigini bilen halk talap edýär, hökümeti dogry çalışmaly, ýerine täzesi gelmeli. Trump'ın suratları görüp Amerikalılara Zelenski ele düştü. Orta gerekli yani Putin'i Zelenski şuman ele düştü. Şunu mezur etmeli, gol çekmeli. Yani bir 28 dokument yani o dünyada köp devletlerin, milletlerin ya belermelerin ağını over kapitülasyon ol ya da el kaldırmak, yesir düşmek ya planlaşmak. O 45-nji ýylda Nemisler gol çekdi, kapitülasyon ol. Yani şoňa men de diýerler. Indi eger şu mahal Zelenski ýene de şu Amerikan tarapynyň edýän teklibi bar. Şoňa gol çekilenden soňra Zelenski men razy diýip gol çekenden soňra 100 günüň dowamyny, 100 günüň dowamyny Ukrainada täzeden prezident saýlawlary geçirilmeli. Demek bular şu saýlaw geçirmek bilen ahyrky netijede Zelenski'ni wezipeden aýyrmak niýetleri bar. Putinin aka ozalam şol Zelenski'ni prezident diýip hasap etmeden. Indi şol mümkinmi ýa mümkin dälmi? 100 günüň dowamyny prezident saýlawyny geçirmek. Gowy kanun boýunça şunkun Vladimir Zelenski geçen ýylyň may aýyndan bäri şol körsede bir kanun otur diýip aýtsak bor. Nähil kanun? Şol her 5 ýyldan saýlanmaly bolsa şol etmedi. Täp urş edipdir. Urş bes bolmanyň, bes edilmanyň prezident saýlawyny geçirmek mümkinçiligi ýok. Onu geçer tapanyň çykyşynda da aýtdym. İlatyň 5 milyona goly hany Ýewropa bosgun eden bolsa Ukrainalar ýene de şonça milyony ortun aşagyna ýa şon basyp alan territoriýasyna ýaşaýan bolsa onu galan territoriýa içinde adamlar bilen sen näde prezident saýlawyny geçirjek. Onu olum kanuny noktaý nazardan dogry ýa dürüst bolanakdy. Inni Zelenski nämetçigin bilen halka ýüzlerini aýtdyny şular ýaly agyr saýlawyň öňünde biz dur. Nämetmeli, nähil edip biz öz mertebämizi, ýurdumuzy, toprağymyzy şoňa ikilik etmän şu meselelerden alyp çykmaly. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Zelenski Ukraina halkyny düşünüp otyr. Häzir eger Donald Trump ýok, biz sen şu dokumentlerini hemmejin gara taşlaýap, gorçak geldiýse Trump onu şol yarag berýär, yaraglaryny besetjek, şol razvedka ýa kosmosdan bulary bermän besetjek. Ýöne ol yaraglary şunun Donald Trump mut berenaga Ukraina. Şu prezident bolany bäri şol Ukraina gidýän hemme Amerikan yaraglaryny günmatar döwletleri, ýagny Ýewrosoýuz bilen NATO yaraglarynyň agzalary özleri satyn alyp şonu Ukraina uradýar. Bärde Trump diňe araçy bolup durmaly. Onsoň Ýewropa döwletleri aýdýar, tutak gelse Ýewropa döwletleri aýdýar. Önem üçin Trump beýdi, önem üçin bir dünýä guruluşynyň düýbüne palta urýar. Hakykatdan hem şeýle bolýar. Häzir eger Trump şunu mezbur etse, Zelenski'nin gol çekmär. Onu diýmek, şol 2-nji jahan uruşundan soň emele gelen dünya düzgün tertibi dolu ýatyrlýar ýa bozulýar. Birleşen Milletler Guramasam beýleksem hukuk goraýjymy, goramaýjymy, aklisi döwletary gatnaşyklar şertnamary hemmesi ortadan aýrylýar. Sebäp Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden şartnamalaryna ýazylgydyr. Ya gol çekilen şertnamalaryna hiç bir döwleti başga bir döwlet mezbur haly boyun egdirip bilmedi. Ya gol çekdirip bilmedi. Ya mezbur edip bilmedi. Ene
Şoňa gedek geldi şu taýda. Ikinciden soňra ol bärde ýa aýdyp geçdim, şol diplomatik gatnaşyklaryň, diplomatik çözgütliň bir aýdyl döwletara maslahatlaryň ýa parlamentara gepleşiklerin üstü bilen şolar ýaly teklipler edilýär. Eger edilmeli bolsa da şol 28 punkt şu ilki başdan bilermellen elinden golundan geçip şu saýhallaşdyrylyp düzgün tertibe getirilip hemme tarapyň pikir öwrenilip soň teklip edildi. Hiç zat yok. Yani kaydışımlar 4 adam öz arasında yazıptır. Ertip Trump'a hödürläpdir. Olam şunu gollapdyr. Olam möhlet berýär 27-sine çelli sen şuna gol çekdi. Buyruk bollugy bolýardy, ol möhledem däl. Inni şuna Ýewropa döwletleri aýdy. Eger şunu häzir Zelenski gol çekse, diýmek bir öňkü dünýä guruluşy ýa hereket edýän halkara kada kanunlar hemmece ýitirim bolýar. Onu alan alynky gün güýçlüňki gowurga diýişliňki. Şondan ortaýadan edip oturan işi ýa başga da döwletler edip oturan işi indi bizde ýadro ýaragy bar, etçegimiz edýäs. Onun galan 190 döwlet dünýädäki nämetmel nätip ýaşaman. Olarda ýok da ýadro ýaragy. Atomly bombasy ýok. Diýmek şolaň agdyna garap, garamaýak bolup ýaşaman bolýar. Ine şonu göz öňüne tutup şoňuň ertesi bir karar etdiler. Ýagny 23-nji noýabrda ýagny düýün Ýewropa döwletleriniň wekilleri Ženevada ýagny Şweýçariýada şu mesele bagyşlap özara duş geçirdiler. We özleriniň görüşini şu mesele bagyşlap näme hereketler edip boljakdygyny özleri işläpdi diýipdiler. Häzirim gutornukly däl, ýöne aýdylşyna görä, ýazylşyna görä, şolar şol 28 punktyň 4'üsi barady. Göni gapma garşy ýa ılalaşmaýan pikirleri ýazyp durlar, ýa aýdyp durlar. Indi şu Ýewropa Birleşiginiň ýa Ýewropa döwletleriniň edýän teklibini Amerikan tarapy ýa Donald Trump kabul edermi, etmezmi? Ol näbelli. Ýöne 27-sine çelli, ýene de 3 gün öňümizde wagt bar. Şol mesele nähil çözülýän bolsa, ene 27-sinden soňra men size gelen maglumatlary bir ýere toplap aýdyp ýa düşünürip beren. Ondan bärde häzir dünýäde bir uly bir howsaly döredi. Adamlaryň göwüni çökkün, bu nähil beýle bolýar diýen soru her bir adamyň öňüne keserip dur. Sebäp Ýewropa döwletleri dogry düşünüp otyr. Eger şu gün Ukrainany Orsiýada tapşyrsalar, diýmek erteki gün ikinji adım Putin Pribaltika döwletlerine, soňra aýdaly Polşa, öňkü şol SSR'in satelliti bolan döwletler bar. Bulgariýa diýdi, ýa-ni Wengriýa, Slovakiýa, Çehiýa aňrylygyna gidip bermeli. Şolaň hemmejigin täzeden öz golasyny almak üçin. O planlar giýär, motoranatlar ol. Pribaltika döwletleriniň üçüsi. Ine diýmek şu mahal Orsiýadyň agresiýasyny ýa hüjümini ýa primini etsen öňüne berip durup garşy goýulmajak bolsa, diýmek uruş diňe Ukrainada däl, dowam etjek beýleki döwletler, goňşy döwletler. Şolam görnüp dur, şonu hem dünýädäki harby bilermenler, siýasy bilermenler, ykdysady bilermenler düşünürip oty näme sebeplere göre şu uruşyň diýilmejegiňi ýa gutormajegiňi. Uruş diňe bir ýagdaýda diýilip ýa gutorup biler, eger Vladimir Putin'i amana getirseler ýa şonu ýurduny tarap goşuny alyp çykmaga mejbur edilsedi. Terzi. Başgaça meselen pozitiv ýa parahatçylykly çözgüdüni hiç kim görenok. Menem şol sany göremok. Näme men muňa bilermellen kiýal dünýä siýasatyny ýöretmäýini şol şutaýda şu halklar içinde ýaşansaň, ösensen, işleşensen, gulluk edemsen, bilemsen aýdýan. Ukraina Orsiýadyň territoriýasyna asly milleti Ukrain bolan adamlaryň sany 8 million bilen 10 million aralygy diýip aýdylýar. Ol bir. Olaň ganyny Ukraina damarına Ukraina gany aýlanyp dur.
Olar Putin'e el çarpıp oturan adamlar da. İkinciden, Ukrayna şumal basıl balınan territoriýasyndaki millet sany olan bir 4-5 milyon bar bolsa üstüne goşup umumalymyzda 15 milyon ýaly değil. Bir ine sagat ýaly şykkylap duran bomba Orsiýa düşün ya onun geleceği üçin. Şuň eger Ukrayna mezbur edäýärlerine de şul adamlar soňra Orsiýadyň içinde grajdan uruşuny turjak adamlar, sabotaj etjek adamlar, Orsiýada garşy görüşjek we uruşjak adamlar. Öz içinden eýär. Inni bärde galy Ukraina öz halky. Aýdyr şuňkun Ukraina öz içinde ýene de 30 milyon ýaşaýar diýip aýdyr. Bularning eýem çeken yetkisi var. 1 milyondan gowrak adam öpat bol Ukrainada öz topragyny gorat. Inni şu halk ya ýerine galan bilen howsarlary, dogan garnaşlary orslary bağışlarmy beden jenaýatyny? Elbette yok. Demek uruş körer durar, köz ýaly bolup bir gün tutaşar, bir gün eser, bir gün tutaşar. Bir gutornuksyz uruş dawa. Täşol öňkü serhetlere gelininçe ya Orsiýa ölçüsini partlap ýarlayança bu dowam eder diýip ben şeýle düşünýän. Sebäp başgaça bolmagy mümkinçiligi ýokdy. Inni şumal uruşup beren eserler bardy. Ukrainanyň öz goşuny. Bilema 1 milyon badır. Inni bilen akbal nahir var. Erti Orslar gelip Ukraina'nı alsa. Ha? Şol görüp otursunuz da Orslaryň eskerleriniň kimlerden ibaratdan. O adam ölür türmäde düşerler, ogurluk edip türmäde düşerler. Ýanky bir narkotika yemeler bilen bağlanşykly başa hareket diýdi, näme diýdi. Ene şu jenaýetlerin türmäde düşüp soňam hani uruşa uğradyp inni özüni gahrman saýyp bererler. Ondan olur Ukraynalıları bağışlarmy? Ya Ukraynalılar olur bağışlarmy? Bir özüňi düşünüp görün. Bular ikisiniň hem elinde yarag var, iki tarapyň. Ummasyz yarag var. Gömülge yatan yaraglary var, ellerine tutup oturarlar var. Ol uruş beýdip tamamlanjak däl. Men şeýle görýän şu ýerde. Ýeke ýagdaý diňe şol Orsiýa öz goşuny Ukrainanyň territoriýasyny çykarýar. Tamam, şertname bağlaşylýar. Ukraina öz aýdyp otyrlar da özler. Şu ýanky Ýewropa döwletleriniň şumal emede Jenewada geçirip oturan ýanky duşugyna da aýdylýar. Şonuna diýilýän zat ine şu ýanky çykarlandan soň goşun Ukraina öz akbalyny özü çözýär. Oňa näçe goşun gerek? Haýsy saýuzda durmaly, Ýewrosaýuza girmelimi, Ýewropa bilen eleşigini, NATO ýararlygyny, ol halkyň öz işi, öz ykbaly. Ýöne şu taýda da aýdylan ýene de bir zat bar, ine takyk 27-sine belli bar, şu taýda aýdy. Howa gerek bolsa 100 günden soň şol saýlawlar hem geçiril, eger hemme mesele şol Zelenska ýa şonuň töwerenak adamyň eden ogurlugy bilen baglanşykly diýip hasap edilýän bolsa, şular ortadan aýrylandan soň ýurtda parahatçylyk durnukly emele gelýän bolsa, gelin onda şo saýlaw geçirelim diýip. Ýöne bu çağlar bagyrnak ertek häbi, ýurtdaşlar. Kim şonu etjek? Kim şona tabin boljak? Kim täze adam getiren bilen hem şol ýurduň içinde durnukluk emele geljekmi? Ýok. Bu zatlary şol ýurdu dikeltmek üçin pesinden 10-15 ýyl wagt gerek. On feriştesini nerden almaly? Kim berjek? Ýöne şol 28 punktyň içinde ýene bir gyzykly ýeri. O yemed Ukraina şu zatlar tapşyrandan soň, boýunmalandan soň biz emedi Ukraina howpsuz Ukraina howpsuzlygy üçin ediler diýen. Nähil üçin ediler? Kim üçin etmeli? Näterde üçin etmeli? Gerekmi sen üçin etjek bolýan zadyň Ukraina eýem deňýar çapyp aňryk geçenden soň. Ine şu soragyň toplumyny Ukraina halky özü orta çykaryp atýar. Elbette efirde, internette müngdürlü garaýyş var, müngdürlü çaklama var. Hem mesela diýen alada bilen diňe Ukrainanyň gelejegi däl, Ýewropaň, dünýäň aladasy bilen meşgul bolýar. Olam dogry. Uruş diňe Ukrainada durjakka, uruş
öňkü Sovet respublikalara bir Orta Aziýada kılır, Merkez Aziýada kılır hemmesi ýa Ortaýadan golasyny o barada gurrun etmeliler. Inni şol boyun bolmajak bolýarlar bar, Azerbaýjan bar, Ermenistan bar, Gruziýa hökümetleri, Gruziýa halky bar. Ini üç pribatka döwletleri bar. Birer eýem öňkü Soýuzyň territoriýasyna girýärler. Moldawiýa bar. Şolary bir wada basyp ýatyp öz agalygyny öwredip öňkü SSR başga terzde kapitalistik terzde öwretmekçi. Men o da näçe gedek aýtdym. Zernovski dilinden sypdyrdım bundan 10 meşil olur. Inni bir täzeden dikelçek ýönen SSR bolmazdy. Şol öňkü respublikalar, SSR giren respublika, Orsiýadyň welaýaty bar diýdi. Hakly, hukukly, yani şu Gurbanuly bilen ogluny Putinin getirip wezipede oturduşy ýaly ýa beýleki Merkez Aziýada aklandy. Ýa-da şol ýaly bini getirip oturtma serdarlar goýurlar. Ondan ikinji adım öňkü Warşawa bileşigi bar ýa iqtisady gatnaşykly beýlek guramasam barda, iki gurama. Bular yan kaýdyp berdim Polşa geri, Bulgaria, Çehiya, Slovakiya, Rumeniya, Germaniya var. Hemmesi şol öňkü SSR'ň satelliti bolarlar bar, ikinji jahan uruşunyň. Şolara meýdan almakçy. Hemme ýerde de öz rus dilini oturtmakçy bolýar. Hanonda bir döwlet diliniň beýleki dillerden össemligi, hanonda döwletiň öz başdaklygy ýa garaşdyrlygy. Aýdýarlar da ortadan birinji bildirýän emesi näme üçin Orsiýa Ukrainada diýe Ors dilini aýryp Ukrain dilini ornaşdyrýarlar diýe. Ors dilini gadagan edýärler mekteplerde diýe. SSR'ň darganyna eýam 34 ýyl geçdi. Näme üçin olar öz ene dilini döwlet dil etmeliler? Onunla aýtsyna garşylykly Orsiýetde Ukrain mektepleri barmy? Bar bolsa sany näçe? Okudylýan şolar Ukrain dilini. Getirdim goýsunlar. Ýok. Beýlek azlyk edýän milletlerim dilini basyp ýatyryp medeniýetini öçürüp, o dinini ýatyryp köp ýerlerde ana endine ors dilini gepleýärler. O haýsy öňden çykan çukçan sorasan familiýasy ýa Ivanovdur ýa nedir? Vasilyevdir. Önem olum kakasy Angry was orsal. Ýöne şular eýem orslaşdyrylan milletler diýjek bolýar. Şoň üçin inni bärde Ukraina öz ene dilini, öz döwlet dilini ýurtda ullanmasa, beýlekileri de şonu ullandyrmagy şert öğretmese, olaryň şonu ullanmajak bolsa, onu olar ýa mejbur hally ýurtdan çykarmaly bolýar. Ýogam şol ýurdun döwlet dilini öwrenmeli bolýar. Ana şonu şumal privat döwletleri edip otyr. Latviýadan soňky men okan bilmedim 800 näçe adamy deport etdiler Orsiýadan. Sebäp 2 ýyl möhlet berildi. Döwlet dilini ýa okap bilip döwlet diline görleşersiňiz, ýogam boşadyň ýurdu diýip. Uğratdylar, deport edip. Näme üçin ýok? Näme üçin Ukrainanyň haky ýok onu etmäge? Ine ýönöke ýerden ine özleri dawa turdur. Ay näme üçin ana şo taýda emeli orslar kowçumlygyny ýaşaýarmyş. Donbassy mesela. Donbass ile de şol Donetsk baseyni baýdylýar, şol ýanky bir Donetsk ýeri, Ontovrognaky emelerim ýeri, Lugansk ýeri bir topar ýerine. Şol o taýda esasan kömür gazylyp alynýar, başga da ýanky täze tapylan ýemeler we gymmat baha ýa jisimler. Ine şolaryň bar ýeriň aslynda. Ine şonu almak üçin oýnalýan oýun. Ol halkyň aladasy ýok o taýda. Ol Donbassyň halky SSR zamanynda ýeriň üstünde däl, olar ýeriň astyny aşagyny ýaşaýan adamdyr. Obraslaryny aýtsak, ýa ol geýjek onu şu kömür gazmakdan başga olar işem ýok, pişesem ýok, gazanjam ýok, durmuşam ýok. Özlerim 50-70 köpüsi ölýär. Sebäp şol kömürüň ýemesi küli şol öýkönüp tetikleýär, bolly şondan soňra adam gaýtdy dünýäden. Bilýänmi, tanam saňa aýdýan, men gulluk eden oglulum eýem. Onun dokusu ýok.
Yani şu kömürün içinde ya üstüne şahta yumurulup ýogoldy, ya şol ökön ýoly beklenip tuberkuloz bolup öldüler. Şoň üçin inni o taýda o toprakda aldy da andan esken bir bölegi aldy. Gülýäli ýaşaýan şo halk, olam ýokda ýurtdaşlar. Hana aýdylyp dur. Inni şo şahtalar ýatdy, ullanylanak 14-nji ýyldan bäri. Inni şo şahtaň içinde suw bar, gaz bar, metanip. Şolar çıkarılmasa onu şahtaň suwuny ýokaryp götür toprağın üstüne çıkarýar. Onu o toprağın ýokarsyna naky süýji suwlarym zäherleýär. Soň ondan akyp çykyp derýalara girýär, olaram zäherleýär. Indi şolary arasalamak üçin hem ýene bir şol saklamak üçin hem ýene bir 15-20 ýyl wagt gerek diýer. Ine tebigaty da ýetirilendi ýani şo. Oň üstüne ýaşaýan adamlar näçe ýyl ýaşajak? O önelgeleri näçe ýyl doguljak? Olam ömrü gysga boljakmy, uzun bolmajaga görnüp dur. Ine bular ýalyny ekologik katastrofada orsun basyp alan territoriýasyny bar. Ine näme etmeli? Ýewropa döwletleri aýdýar, biz öz howpsuzlygymyzy göz öňüne tutýar. Ha, uruşyň şol dünýä Ukrainada durmajagyny bilýär. Bizim Merkez Aziýa döwletleri şol sany türkmenlerim öz gelejegini, erkinligini şol sany täze Türkmenistanyň Ukrainanyň ýeňişi bilen men baglaşdyrýan. Sebäp Ukraina ýeňse diýmek, Orsiýa Türkmenistanyň we Merkez Aziýadan hem elini çekmeli bor. Düşün, yok eger Ukraina ýeňilse uruş Amerikasy arzu edip oturmak. Gurban Gulyň oglunyň ýerine getirip bir meýdana eşek otursalar halk şoňa tabyn bolmaly bor. Sebäp halky mezur etdiler şu zatlar kabul etmeli. Düşün, bizim halkymyzyň iň uly tragediýasy ýurtdaşlar. Halkyň aňyny, huşuny, güýjüni, kuwatyny, görejini, garagyny hemme zady gapdylar, aldylar. Diňe bir güni bilen ýaşaýan halkyny. Ertesi güniň arzuwyna medenat. Bir günim hoş günüm. Kim mesligine çydaman ýaşaýar, kim nan tapman ýaşaýar. Ola mene azam bolsa bizim durmuş hakykatym. Ene şu ýagdaýda şu günü dünýäde şu zatlar bolupdy. Men ýönekä ýere öwran gaýtalap aýdylmak, biz eýem 3-nji jahan uruşynyň içine girdik. Ýöne şu nädip biz wagtyny saklamaly? Nädip biz parahatçylygy dikeltmeli? Nädip biz dünýede ozal dikeltilen gornalan düzgün tertibi gaýtadan dikeltmeli? Şoň mesele gatykan ýurtdaşlar. Ýöne näme bolsa o taýda bolýar, bize bildirýän ýeri ýok, ýaşap bolmaýar. Ýok, beýleden. Ene gysgaça aýtsam, wagtyňyz kän alyp oturmaýyn. Ene şuwlukça size ýetirmekçi bolan maglumatlarym şulardan ibaret. Galandan mene nesip bolsa 27-sinden soňra bular näme karara gelýär, nähil üýtgetmeler kabul edilýär, ýa-şa öňkü duruşuna durjakmy? Zelenski gol çekjekmi? Olar ýaly ultimatumy boyun öňüşigli ýa çekjek dälmi? O wagt görkezler biz ýanyna oturan adamlar ýa maslahatçylar, oňa maslahat berýän adamlar. Azallyk bütün halkany şumal gaty uly alada galyp otur Ukraina halky. Şolar aýdyn. Bolýany ýurtdaşlar, inni kafeleri çelle sag oturun hem mäňiziň öňünde salyk.